Haýyş, kalkyň sizlerem, bizlerem arkaňyzda duramyz. Bärden durup açki giýip maska giýip gürläniňiz nikomu ne nado. Nado snimite vsyo. Aýaga galyň diýen gürrüňi etmäň. Sebäbi siz özüňiz aýaga biriňizem galmadyňyz. Biriňiz aýaga galmadyňyz. Spasiba sizlere. Narjan Muzafferowagam, Düýejigem, bu Kakamyrat Hydyrow. Murat Kydyrowam spasiba za to što ýagşy uçastwt edesizler. Tok gerek emes pažalsta waý lider ýenem nime. Lider hökman gerek. Vot вы tam pýat şeş çelovek, što вы delajte? Her wagtdan çykyp kak zwýozdoçka çykasyz el agzyňyzda maska gözüňizde açki eden işiňiz ýok tolko lälälä tapalä. Hany näme hereket etdiňiz? Men iň bärikisi bir zady üýtgetdim. Men özüm öz içimdäki ýatan wyždanymy oýandyrdym. Namysymy oýandyrdym öz içimdäki. Diňe gürrüň gürrüň gürrüň. Biderek gürrüň. Bärden durup açki giýip maska giýip gürläniňiz nikomu ne nado. Ä sen eşek, baran, tupoý, mal, naturalny. Gyýbaty, gürrüňi pesräk ediňde azrak edip, pažalysta, zaнимайтесь, если у вас есть дело, делами.